Ine mehman ileşer bir herden ýylyň ahir welaýatyny ýaşaýan aşyk hoja diýip bir meşhur goşgular aýdym baran şahyryň sözlerini bir halkyň arasynda bagşylan çyn aýdylýan. Goşgulan biri bar, mektebi bar, anda 7 ýaşynda oturup ýanymda sözletdiň meni ýa-da sözletdiň meni. Ajaýyp şygyr bar bir yaş oğlunun gyýyň mektepden başlap bütün durmuş ýoluna giden sebäp akbaly şu şygyryň içinde bir aýdylyp bilinip geçilýär. Eger mümkin bolsa şu tadan oğlanyň şol aýdym ýerine ýetirip bereýin. Dinlejiler ýarar bolmaýdy diýär. Mektebe baramda 7 ýaşymda Mektebe baramda 7 ýaşymda oturup ýanymda sözletdiň meni. Ýaşymda saýladylar çıkanda gözüme bul bolup ağyıp gönderdim beni. Bahar ayı geldim gıyır şelpe takyali gönderdim yerimde türkün akali. Boynumi velerine tümbül mahalle boyuna geçen ne yadladım beni. Gülüşüm boynusuna 7-15 yandılar seni gayet şakarmandaşa. Tapar güllermine uğrunda kaşana görgülmeze bağlanın ağlattın beni. Niceler ezanlar getirdin beni. Adım aydın bolup ağayıp dilimi hedi. Yerine bulunma ayılara vurdu. Korkunca mağalık ağlattın beni. Köpürlerimde ağlayıp geçerdin beni. Oyuna oturdum bile partadan ağam söylüyorduk altını kartada. Yaptım seni verdim yaşın kurtadan vurgulmence malın ağlattın beni. Adumun seni verdim, bakşumun seni verdim karımın kurtadan vurgulmezim ağlık ağlattın beni. Köpürlerimde ağlayıp geçerdin beni. Şu wagtda
siz Aşık Hocanyň sözlerine aýdym aýtdyňyz. Şeýle bir aýdymlar bar. Bir neçe sözlere sanalýan aýdymlar bar.